Hanyň gally. Adam oğlu, Zan şäherinde. Gözlü, ýyzy hanyň gally. Galla çygalyp sen jahanyna panyda bak donyň gally. Gül şäherine düşdi talaň. Weyran bolly köşke galaň, başyň açyk ayak ýalaň pelek golly göwüniň gally. Gara daglar men sirdaşyň. Ýogul men nep dökme ýaşyň, götergül gozalan başyň serine dumanyň gally. Pelek görüň, bazgärdir. Bazı bilen rudugardır, peri mekan nädigardir, sözde guldabanyň gally. Tor gruplar ýekajany, düşmegül bawer jahany. Pel tutorken dünýä käni, olly suhanyň gally. Neýleýin, sen bizden gitdiň. Gaýsy jaýda mesken tutdyň, miskindir jebretdiň, kapyr sen imanyň gally. Adam oğlu diýil sözüň. Benttir aşkyly köwüň. Fiýarenki bolluýdyň, meger seniň janyň gally. Pelekdir, darelaman. Bolumda dur gelen zaman. Tağtyň weyran ey Süleyman, o ýörgür permanyň gally. Gaflat içire yatar bollum. Gamlaýyna batar bollum. Inni görgül, öter bollum, ne azap döwranyň gally. Gider bollum ýöňün başlap. Gally beytin gözün ýaşlap. Magtym bolup bagyryň daşlap. Ýygyna tabanyň gally.